Oý Selbi näme görüneňok ýitdiň ýüzüňize bir zat etdiňizmi eýle beýle ýok burnum şol öňki ýerinde hiç zat edemok ýaramok prosto. Grim ne skrywaet tvoýi stradaniýa atalar sözi. Ýüzüňizi näçe timarlasaňyzam ýarawsyzlygyňyzy ýarawsyzlygdan gutulmaýar. Şoň üçin özüňize gowy serediň. Youtube sahypany nirden tapmaly Selbi Toklyjowa diýip ýazsaňyz çykýa. Yzarlaň. Yzly yzyna iki sany klip gelýä. Hemme zat diňleýjilerimiz üçin siz üçin. Näme üçin ýitdiň diýmäň işledik. O zat özüňizi nähili bolsaňyzam söýüň. Özüňi söýmeseň bara näçe üýtgedä ýüzi gözüňi. Belanam söýmeýäň. Şoň üçin bolşuň ýaly söý özüňi. Goý aşyklyk sizi kösesin. Goý aşyklyk sizi ýaksyn. Şol ýakmagynyň netijesinde siz dörediji bolýaňyz we taryhda galýaňyz.